Näçin bizde Türkmenistanda jurnalist ýok diýenler, Türkmenistanda şonýaly Başar Asadyň hyýalyna Suriýada hyýaly rejim bar. Emma o rejim gizli bir ýagdaýdaky rejim. Gizli rejim bar da. Ama telewizioniýa, jurnalistler näme yalan propaganda bilen halkymyzy asuda asman var, dünýämiz parahat, ýurdumyz parahat, iş diýsen iş bar, hemme zat gulaly güllük etip görköz. O yalan propaganda var. Şoň üçin Türkmenistanda. Bu Sawa we Türkmen haberlerinde şunday zatlarny görsetdi. Yalan bilenem. Halkymyzam indi ona onananak, indi o kanallary açyp seredýänem ýokdur. Şu Suriýadaky bolan ýagdaýlara, şu Sednaya türmehanasy bu dünýäde iň belli türmehanalaryň biri ekeni. Bunu guranam ruslar. 1986-njy ýylda gurupdyrlar şu binasyny. Şu Sednaya türmehanasyny. Birem Russiýada da tam Moskwaň göbeginde Matroska ýetişina diýip bir türmehana edil, o da şu Sednayadan 5 meter. Birem şu Türkmenistandaky Oğdan depe, Dowzak depe türmesi. Şu 3 türmehana dünýä belli türmehana diýip bellendir da. Şonu bellep häli bunyna üstüne açyp içinden ölüleri, her kim cesetlerini çykaryp, her kim hostarlarynyň cesedini tapmak üçin häli bunyna iş alyp baryp otyrlar. Muňa da bulary guranam bu proýektem, bu projekti hemmesi proseduralarynyň hemmesi Rus propagandasynyň, Rus imperiýasynyň eden işleri şu elhenç wakalara getirdine dünýäde. Bularyň hemmesiniň üstüne açyp görkezip otyrýardyr.